Salam eziz vatandaşlar. Benim bugünkü video çekmemin sebebi e, bizler ayal kızlar hakkında. Bizler Allah'ın yarattığı en eciz maşkala ve bu katarda da e, en güçlü. Çünkü bizler topraklarımızı taşlap, yurtumuzu, çağalarımızı, öyümüzü, eşiğimizi taşlap, ene-atamızı taşlap gelip başka yurtlarda, çujo yurtlarda işläp hyzmatkärlik edip, bularyň çagalaryna bakyp, keseline bakyp, bularyň temizligini edip, halal pul gazanyp, çagalarymyzy bakyp otyrmyz. Şu meniň meniň pikirim Türkmenistanyň aýal gyzlary eň güçli, eň mert aýal gyzlar. Munuň üçin de aňsat emes, beçelerinden aýry neçe ýyllap, 8-10 ýyllap aýry bolup ýaşap ýören, aýrylyp ýaşap ýören eneler bar şurada. Çagalaryny görüp bilmeýin, gitse gelip bilmeýin. Gidip bilmeýin. Yani Türkmenistana gidip bilmeýin ýören eneler bar. Bilediler. E, çünki gitse yzyna gaýdyp bilmedi. Şonuň üçin biziň Türkmenistanyň aýallary iň mert, iň gahryman aýallar. Keşke Türkmenistanda iş bolsa, bizlerem öz çagalarymyzyň ýanynda, öýümizde işläp, şulary bakyp ýürsek, çagalarymyzy bakyp ýürsek. Amma mejbur şu ýerlere geldik, işläp ýörümiz. Çünki Türkmenistanda iş ýok aýal gyzlara. Bar işlerem eň eň agyr işler, eň kyn işler biziň aýal maşgalalara üstüne düşdi Türkmenistanda. Çünki mesela gören nimeleriň bardy bu dom prawleniýada, gorzelinde, kommunalnyý işlerde aýal gyzlarymyz zor, kyn şartlarda işläp ýörýänler bar. Mesela köçe süpürediler. Daň garaňkysynda saat 3-de, 4-de turup köçe süpürip prezident geljek wagtlary pol ýer ýuwan ýerlerini bilemen. Ýerleri prem şwabra bilen ýuwanlary. Ya bu iň kyn işler bizleriň aýal maşgalalarymyz üstüne düşdi. Mesela berde Türkiye'de bu işleri, kyn işleri erkekler işledi. Erkekler işledi. Köçe süpüren, musur alan, ya bir gorzelinde işlep bahçe, atız agaçlaryny garayan bitti aýal maşgala görünmez. Bizäňkiler daňyň garaňkysynda, gyş demin, ýaz demin, yssy demin, prezident geljek wagtlary güller eken Gorzeliniň adamlary, aýallary, işleýänler. Güller ekip, agaçlar eken, sowukda dygdyrap, ýeri gatyp galan. Şunuňki tekinmeler bar, kyn işlerde işledi bizleriň aýal maşgalalarymyz. Bu işe girmek üçinem neçe miň dollar pul berediler. Meniň liçno özüm şu mesela Birji Turdadan bir edara bar Türkmenistanda. Şu bizleriň hökümetde ne işe ýarydy? Şu Birji Turda neçe gezek gitdim men şu Birji Turda gidip blanka doldurdum. Neçe gezek nomerimi taşlap gaýtdym. Iş bolsa zvona ediňler dep. Iş ýok. Başga aracılar bilen mesela sanitarka boljak boldum. Sanitarkaçylyga işe girjek boldum. Sadya işe girjek boldum. Sadya işe girmek üçin 5000 dollar pul soradylar. Обычный bir sanitarkaga 3000 dollar pul soradylar. Yani bu nime demek yani bizlerem yani hakkımız yok mu öz yurtumuzda işläp, öz yurtumuzda çagalarymyzyň ýanynda öýümizde işlemeye? Nime üçin kyn işlerde bizler işlederler? Bizleriň erkeklerimiziň hökümet erkeklerimiziň mertebesini düşürip taşladylar. Erkeklerimize hem iş ýok. Ne tok aýal aýal maşgala. Erkeklerimize hem iş ýok. Şunuň üçin mejbur bizler aýal maşgalara maşgala ýurt daşyna çykyp çagalaryny bakmaga mejbur boldy. Mertebesini düşürip taşlany üçin. Amacı, am alacymyz ýok. Şurada şu yorumlarda yazınlar şu Birji Turdadan biri işe giren bolsa. Mena neçe gezek gittim men blanka doldurup gaýtdym meniň oçurmam bar şu Birji Turdada ama maňa hiç kim iş bermedi hiç kim maňa iş predlagать etmedi. Şunu boşuna nime o ýerde oturypdy bu Birji Turdanyň adamlary nime aýlyk alady işe ýaramayjak bolsalar. Yani bir iş tap bersinler bizlere. Bizlerem öz ýurtumyzda işläli, Türkmenistanda weçelerimiziň ýanynda bolaly. Bizlerem aňsat emes bärde biriniň hyzmatkärligini edip, öz çagaň bilen deň çagalaryna bakamyz. I obidno bu bizlere. Watandaşlar, meniň bu gün ýüzümi açdym. Sebäbi maňa öň wideo ýüzümi kapatyp çeken wideolarymda biri ýazypdy. Sen ýüzüňi görkezseň korkak, seni sesiňe diagnostika edip edibem tapadylar dep. Men korkam ez, men ýüzümi ýüzümi ýapam ýok, men prosta köçeleri görkezdim. Köçeleri görkezdigim üçin men Ýüzümi ýapmak mejburyýetinde galdym. Men korkak bolsam bu işe girmezdim. Men ýaňy aýtdym-a bizleriň türkmen aýal-gyzlarymyz mert aýallar. Öýüni işini taşlap çagalaryny bakyp oturany üçin. Men seniň ýaly telefon telefonyň arkasynda durup, klawiaturyň arkasynda durup ýazyp mertligimi görkezem ýok. Men ortaga çykyp, çagalarym üçin, çagalarymyň geljegi üçin, halkym üçin, watanym üçin bir zatlar etmäge starаться edip Sen korkak bolmasaň çyk. Sen sesiňi diagnostikada tanydylar diýse, meniň sesimi diagnostikada tanap, tanyjak bolup azara galyp oturma, ine meniň ýüzüm, meniň ýüzüm açyk ine. Hudaýa şükür korkma hiç kimdenem. Salam, iň soň aýtjagymam, mert aýal gyzlarymyz bar. Şularyň öňünde bu işleriň içinde ýörýän mert aýal gyzlarymyz bar. Şulara hemmesine menden uly, menden kiçi doganlarym bar. Şularyň hemmesine niski poklon. Sag bolsunlar edip işleri üçin. Hemmesine Taňryýalkasyn. Sag boluň eziz watandaşlar.